Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 17 Mart 2025-nji ýyl biz Jumal Gellikariýew bilen Şweýsariýanyň Ženewa şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň baş kabulhanasynyň bir amaratynyň içine bir zally otyr. Bugünkü söhbetdeşligimiz şol mundan 2 odal Amerikada ýaýran habar bar, ýagny Amerikan prezidenti Donald Trump azatlyk we erkin Ýewropa radio gulluklarını yapıptır diýilen meşhur ýaly habar geldi. Ondan şu habar resmi ýagdaýda aýdyr Kongres tarapyndan tasdiklenen napýarna şol gullugyň başlygy aýtdy bilen bulara finansiyonu diýýärler, şulara pul serişleri ýa berilmeli besedir. Indi şu barada gellagy bilen biz oturup şutaýda bir iki türkmen maslahat etmekçi. Biz başga zatlar bilen çöňgenlik bäri, birinciden buların ýoňky şol Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň bergisi bar, Gellikariýewiň maşgalasyna. Şonu bermän gaçyp aýlanyp ýörler, şuň şol taýda dinlenşik boldy. O taýdana Dawud Kariýew ingliz diline çykyş etdi. Ýöne şo taýda men pikir edýän o gelmelisi bardy, o näme Hacıyew familiýasy? Ýa, Çapkhan. Ýa ady näme şo? Juma Hacıyew. Hacıyew Otur. Wepa Hacıyew. Elmede çekiz alayl. Hacıyew sen nerede diýmeli? Kaç aýlanyp öyle yurtdaşlar. Ine bir gidip yatan özler ağzını olup kurulayan ayine biz dünyada dördüncü yerde dur, kağıt boyunca, baylığımız boyunca, gücümüz vardı. O parattan ayaklarını tapırdatıp ağlıca muğluca koşun geçiriyor. Ayine gelip iki adamın gözünün ağzını görünmeye kaçıp aylanıp böyle bu konuşup. Yine devlet boluşları şulu. Yöne biz bugün Allah'ın başlasa bir temanı bozulmak için kaydısını azatlık radyosu. Türkmen gulluk bize esasen şol bizi aladanlandırýan şol gulluk. Indi şo barada gella sen öz bileninden aýtsaň, sen Pragada ýaşap otyrdy. Edir şo durla şurgoňşusy şo azatlyk radiosyny. Daşdan arany. Ýöne näme üçin sen şo taýda 16-njy ýyldan bäri geldiň. 8 ýyl dolup 9-a gitdi. Ýeke gede ne zanetlerine gapysyny tırkyllatdyr. Şu maşala yurtdaşlar pikir edip görün. Olaram şu Türkmen halkynyň ýa-ni bozulan hakyny, hukugyny, azatlygyny goraýar şol at bilen çykyş edip şol adyň astynyň bilen onlar çeýlap aýlyk alyp oturan piýada. Ene gellagy sen söz senden Birleşen Milletler Guramasynyň Tanrı halkasyna. Salam hormatly watandaşlar, здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. Şu mesele gün-günden özü bir dömüp duran mesele de bir indi biz berdiz 2016-njy ýyldan bäri ýa hal muradyň aýdýan dogry 9 ýyl bolýar da biz şu taýda ýekeji zapar çağırıp dinläp hani bir aňyrda ýurdumyň içinde näme gördüňiz, näme bar, näme ýok. O näme üçin muňalak güne düşdüňiz? Seni näme üçin basdylar? Basylan adamlar bir ýanky zynna ýatan adamlaryň ýagdaýy nähili? Olary seredilşi näýlendi ýurdun ýagdaýyny sorajak bolsa biz ýalap on hem türmesini hem ýanky konslagerini gören adamdan soramalylar. Bulary ol gerekkel bizim sesimizi çykaramdak. Näme diýjek bolmany da bar, oň gapdaryna näme izilep durjakmy? Ay dinläýin diýip, ay sana gerekkel bolsa bize gerekkel. Ýöne sen kim? Ene men şol azatlyk radiosynyň başlygy da şo Faruk. Sen niren iti. Sen gelip berde öz şo taýda nirede bir behbiýdim görýän bolsaň, behbiýdiňe kowulaşyp ol Türkmenistan ýa döwletiň içinde bütün dünýä görýär. Eýam Amerika şo sarny meňisine geçiripdir Türkmenistany.
diktaturası boyunca şol iň bir belli döwletlerin içinde belli bolýan bolsa bir şonuň ýa-da ullakan döwletler şoňa şoňa karara gelinmi o ne oýnawadynaga ne görnenakmy şu bolýan zatlar näme üçin sen de mowatyrsyň o taýda näme üçin şu bar gurruňyz ayna on etdiler asfalt plan hil bolupdyr ay ýende gelipdir ol gidipdir kime gereksiz nire giti gerek gelesiz şoň üçin şu çıkarlan şu ad gurrun ne resmi ýagdaýda diýmedi şol resmen bolaworsun şol sebäbi millet sizi ýigrenýär men size bara türkmeniň adyny aýdýar şu millet sizi ýigrenýän adam sakata azdyr sebäbi halka şoňa bir kynunny gezip ýör o kynçylygynam habar ýetirjek bolup ilkara it oynanýanak çağırýaňyz hana aýdyň näme diýäňiz ýagdaýyňyz nähil diýen bolýaňyz izinden amara başga zatlara sowýaňyz bir bolgusyz gurruňyz sowýaňyz gerekli gurrun eden ýeriňiz ýok gerekli adamyny çağırıp soran ýeriňiz ýok diýdim onuň üçin eger başyňyza şu waçyňalyk hop iýinmeli bolsa iýne bolsun şol siz sebäbi bara Türkmenistana hiç açan şol halk, şol millet ahir şu zulümden dinsin, ahir bir hakikat gurrun eşitilsin, millete kömeği değilsin neýleýän pikirde dälädi. Onuň üçin meňe aýanym şol takallar. 3 milyonym bolsa şolny 6 diýen moýarda. Şol 3 milyon bolanda da o giden halkyň üstünden näme gülüçün bolýarmy? Alyan aýlyňyzy sanýarmy? Ýaşaýan jaýyňyzy, çağalaňyzy binemede okudyp ýörsiňiz Amerikan mektepde. Onuň bir Amerikan kongresi töleýär pulny. Ýaşaýan jaýyňyzdan pulny Amerikan kongresi töläp ýör. O nähili beýle bolýar size hem Amerikan pasporty bar, hem bir Çekiýa amraýatlygy bar. Näme üçin şoňalar şu bir ol herkime ýetdirýän zatlar. Aýdy özüň amhanrat. Walya, yurttaşlar gelýär öz pikirini aýtdy. Menem şu üstüni ýetireýin. Bilýän zatlar bilen her kızatın göz başı vardır aydiyanda islenlik temada ya gözümde ya problemada deryada o silrap duran çeşmeden başlaya binameden başlan yine şu azatlık meselesi hulluğu ya Türkmen hulluğu bir yadınızda bolsa dekabr ayına geçen yılın 24. dekabr ayına Praga şäherine geldik karedim Yulia Serebrennik, Diana Serebrennik, Safes, Davut karedim şular pres konferansiya berdi. Ondan yani şol konferansiya men şaýat resmi ýagdaýda Yulia Serebrennik çağırdy şu. Ondan sonra şu taýda test ýazysyny ýazyp alypdyr. Gurulşanlaryň onuň özleriniň emesine geldik karedim saýtyna bar. O bilmem diýipdir, olar näme jogap beripdir. Şondan soň ene şu radioda nägilelik ýetjek derejesine ýetdi. Sebäp konferensiýa diýilen zada ikisinin arasy ýurtdaşlar şu konferensiýa geçen zat bilen Azatlyk radiosynyň binasynyň arasyny taksamyň 5 minutda gelip bolýar. Piýada ýöreseň 10 minut. Ene 3 köçem 4 köçe arasyny. Şoňa gelmäge ýaltanýar. Onuň borjy olur fiilasyn geldi karet, ýigrensin geldi karet. Olar informasiýa almak üçin halka informasiýa ýetirmeli urama olar şoň üçin aýlyk alyp otyr. Olarda o taýda fiilaslyk diýilen gurrun ýok. Ya yaranjanlyk diýen gurrun bolmaly. Bar mene fakt. Ine şolar ýaly Türkmeniň taryhyny SSR zamanyndan bäri şu güneşli birinji gede tannaşlary hökümetiň garşysyna öz garşylygyny bildirip, öz nägileligini bildirip, öz çeken ediyet jebirlerini, yetkilerini aýan edip,
Ine Birleşen Milletler Gurulmasyna bir pikir edip görün yurtdaşlar. 8 ýyllap görüşip ahir soňy ine adalaty dikertdiler. Öz maslahatyna garşylygyna edilen jenaýatlar boýunça. Indi şunu mübarekläýmeler. Halkymyz näme üçin şu zatlary mübarekläp otyr, berekellah, Taňry ýalkasyn, biz siz bilen näme, ondan ikisem çykyş edip aýtdy. Bu biziň ýeňişimizde bütün Türkmen halkynyň ýeňişidir. Ine şondan soň näme üçin Azatlyk radiosylardan interwiu alanar? O zaman aňarky taryhlarym bar elbetde. Ýöne olur, men pikir edildiňe, şol Azatlykda tölenýän hak üçin, heşdeg üçin işläp ýörerler. Men pikir edýän, ýene aýtmallar, şu diktatura Türkmenistanyny ýene 100 ýyllap dowam etse olary bähbitli. Hep bir halkyň göz ýaşynyň hasabyny öldür baýa botylar. Hani kime berýär Türkler işläp berer, hani ýurtdaşlarymyz aýdy. 3000-5000 dolar aýda, şol 4 saat, 5 saat storyň daşyny oturmagy üçin kime pul berilýär? Bir günne, bir ýylda, 10 ýyllyklaň dowamyny. Bu näme beýle bolýar? Halkym o taýda ejir çekip otyr. Ine şonuň üçin şu taýda hat ýazyldy, biziň çykyşymyz bardy, geldi karet bilen, şondan terjime edip Amerikan Kongresine uradyl, ol bir soňra şu taýda ýanwar aýynyň 20-ni Donald Trump wezipesine eýlenden soň Amerikada 22-sine 23-üne şoň ýanlaky esasy kömekçisi we ýoldaşy bar Elon Musk. Şol ýüzlerdir öz ýemesinden metbuat saýtyny näme wady? Twitter'da ýazypdyr. O adamlar şu Azatlyk radiosyny ýa-ni şu radiolar bilen baglanyşykly kim näme aýdyp biljek? Ýazyn men okujak dinlejek. Ene şu taýda ýanky geldi karetin ogly şu taýda daw ýazýar. İngilizce ol Amerikada ýaşap beren ogly. Hemme bar zatlary ýazypdyr. Onu okabam Elon Musk diýse bize bular ýaly radio gerek geldi. Biz näme üçin her ýyl 1 milliard dolar radio harç edýär. Bir pikir edip görün ýurtdaşlar. Şu radioda 1300 tane adam işläp hakalýar. 1300. Ondan bir netijesi näme? Alsın 1300 adam ulgan bir katın zawutda işlýär, olam öňürýän produksiýasy görüp durýar, maşyn çykarýar, tehnika çykarýar, ýene birde. Bular diňe şu deli bilen ora-gorup, oto-gorup, ene netijesi diýişedi otyr. Netijesi bolsa Azatlyk radiosy men şuňam del ýerde, menim o taýda näçe zähmet çekdim halkymyň hatyrasyna. Ýöne şu ýük, şu duran ýerine dur şu wagtda. Eger işleyen bolsak, menem şu sanmy, iş bitiren bolsak, onu näme üçin halkymy diktaturan asynyýaty, şuny çelli. Oň sebäbi maňa düşünipdi, bir adam, 10 adam, 100 adam, 1000 adamyň işinde şunu bütün halk bolup edilse, onu bir günde durmalylar şu diktatura şu taýda. Ine şonay diýdi. Indi o ýazyldy, ondan Daud Karysyň ýazanyny okudy Elon Musk. Ine şondan soň yapmary karary geldi. Gelýäsip aýtdy Elon Musk, innem bir ay geçdi. Innem öňünkü çykyşyny aýtypdyr. Donald Trump bar, anda dürli habar berýär goýupdyr. Şu bundan beýle Azatlyk radiosyny biz hiç ýyl üçüne çekýär. Boş gerek gel, halka peýda bermeýän. Olsa şol 1 milliard dolary asy ýanky bir horlary, öýsüzlere dermany emizlerler. Ela bolan şu. Inne mena şu netijesini görüp otyr. Arasynda ýene de soňky ol ýanky men kardeşim bar, Umyda Bekzal bar. Oň eden çykyşy bar, Azatlyk radiosy bardy. Munyň bir hepde ola goýuldy. Oram şu duruşuna şu terjime edilen güni kongrese uradym. Aýny şu mal soňky daşyna gollaw diýip kardeşlerimiň şu ýüzüne açyp çykyş edýärler, olaram öwdaşlaryny goýdular. Oram üstesine barar. Näme üçin? Eger birden häzir Trump 4 ýyl oturýar, 1 ýyl 6 aý belliden oň näçe otursa. O wezipesinden gidenden soň indiki geljek prezident ýok, ol ýalňyşypdyr. Aýdýar Trump Biden eden işlerini Trump ýalňyş diýär. Ýene Trump gidenden soň indiki geljek prezidentim diýip bilir. Trump'ın eden işleri ýalňyş. Şoň üçin o täzede keldiýär radionyny ene şu taýda şu bizim uğradyran materiallarymyz ene görülle bolup durar. Sebäp şu taýda
işleyen adamın hiç birisi o sonra o bizine bir güne yağdaydı işte kovulluk ya yatırlı ya çıkarlı diýmezler üçin. Hemen şona değindim usta. Şol neme Davud'un yadan hatyny şol Elon Musk'a beren hatyny şu adaçyn 46 adam görüpdi. o görüpdir, okapdyr. Özüm inglisin. İngiliz tilinde. İngiliz tilinde. O inni şol o umidan yadan hatynyň daşyndan ýendi ýigitlerem ýadýan bolsa. O Bir üçün şol iş qaty mühim, wajib hemem umumi möçber ýagdaýda da gatullykan iş. Sebäbi bir informasyon uruşda, informasyon ideologik uruşda biz häzir bir günden eskerleri daşımızda köpeldip barýar. Sebäbi okudygyça, bilinýigiçe şoňa garşy gorkman aýdybiljek adamdan sany köpelýär. Biz diňe şonda ýeterdik maksadymyza. Gorkman aýdybiljek zatlarymyzy aýdyp şeýtirip ýeňebiler. Sebäbi gulçuluk dymdyrçylykdan başlanýandyr. Sessiz otursa millet, aňyrsa gulçulukdur. Inni tuğulama dil açıp gürleyen köpölýär gün-günden şoňlanan nesip bolsa maksada yeter nesip bolsa halkymyz. Sebäbi halkyň haky var. Narod emet brava. Hatı da olur. Yo benim millet o